Sen 1 minut ören az wagt hiç tadı yetişmerin diýip pikir edýärsiňmi? Gel 1 minutyň dowamında dünýäde näme bolup geçýänini bileli. Dünýäde 250 adam dogulur. Olaryň 130-y garyplykda dogulur. Gaplan 2 kilometr geçer. Burgut 5 kilometr geçer. Bugat awtolog 7 kilometr geçer. Kalibri uşu bolsa 4000 edek kanatlaryny kakar. Senin bedeninde altın bilen şeýle reaksiýa bolup geçer. Ortaça sen 12 sapar gözüňe görüp barsyň. 216 000 sany surat Instagram'a yüklenir. Google olsa 4 milyon soruğa cevap verer. İnteýän 1 minut azdyr diýip pikir edýärsiňmi? Bizim kanalymyza agza bol. Videony dostlaryň bilen paýlaş. Video göňüňe ýaranmasa tesbih ýazyp like goýmagy unutma.